Türkmen Avtoban yapık görünüşlü paýdarlar jemgyýeti 2019-njy ýylyň ýanwaryna Aşgabat Türkmenawat Avtobanynyň gurulşygyna başlady. Şu günler täze magistralyň Mary Türkmenawat bölegine gurulşy işlerine girişilýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri Köne Zivil poligonunyň täze ýoluň gurulşygyna bökdönüşlik döredýändigini habar berýärler. Azatlyga ma'lum bolşuna görä täze magistralyň Mary Türkmenawat böleginiň taslamasy Köne Zivil poligonunyň üstünden çekilipdir. Täze awtobanyň gurulşygy 60-njy ýyllardan başlap 2005-nji ýyla çenli Zirzibil dökülen poligonuň üstünden dogry geldi. Bu poligon 2005-nji ýylda ýapylyp onuň üstüni toprak bilen gömdiler. Ol uly bir depe bolup durdy. Depenin beýikligi 40 metre dagy ýetýär. Poligon uly meýdany tutýar diýip çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Mary Türkmenawat awtomagistraly şol Köne poligonyň üstünden geçmeli edilipdir. Azatlygyň çeşmesi awtobanyň gurulşygyny ýerine ýetirýän firmanyň ýol ugrunnak Zirzibilleriň aýrylmagy üçin lewap häkimligine ýüz tutmagynyň mümkinligini aýdýar. Türkmen medeniýetine görä Türkmen Avtoban ýapyk görünüşli paýdarlar jemgyýetiniň düzümine Nusoy ýollary, Altyn Nesil hyzmat merkezi, Edermen ýaly hususy kärhanalar girýär. Azatlygyň çeşmesi Mary Türkmenawat magistralynyň gurulşygyna gatnaşýan Nusoy ýollary kompaniýasynyň Köne Zivil poligonu bilen bagly lewap häkimligine ýüz tutmagyna garaşlýanyny habar berýär. Türkmen medeniýeti iri ýoluň gurulşygynyň öňü syrasyny onuň ugruna geologik we topografik barlyklaryň geçirilendigini habar berdi. Galy berse-de ýoluň tehnik aýratynlyklary we onuň ugruna ýerleşen inženerçilik tesgalarynyň ýerleşen ýerleriniň umumy çyzgysy ýerli hünärmenler tarapyndan işlenilip düzülipdir. Deslapky meýilnamada täze ýoluň ugruna ýerleşen Köne Zivil poligonu bilen bagly gödeňine tutulan çäreler köpçülige ma'lum edilmeýär. Ýöne Azatlygyň çeşmesi ýoluň geçmeli ugruna ýerleşen Köne Zivil poligonunyň gurulşçylary üçin alada döredýändigini aýdýar. Azatlygyň habarçysy şu günler Mary Türkmenawat magistralynyň ýol çyzgysy boýunça ýol injenerler tarapyndan işleriň alınıp barlýanyny habar berýär. Maglumata görä häzirki wagtda ýoluň ugry boýunça zerur infrastrukturalar gurulýar. Awtoban geçjek ýoluň aşagyna demir beton turbalar gömülip başlandy. Ol demir beton turbalar arkaly geljekde ara gatnaşyk çekiler. Ýolu daş düşemezden odal oturdylýan bu demir beton turbalar arkaly geljekde suw we lagym suwlary hem çekiler. Ýol gurulmazdan odal uly diametrli plastik turbalar hem çekilýär. Onuň üstü bilen ýokary boltly elektrik togyny geçirmek meýilleşdirilýär diýip bir ýerli hünärmen täze ýoluň ugruna alınıp barlýan gurulşyk işleri barada maglumat berdi. Media maglumatlaryna görä ýokary tüýdükli ýoluň gurulşygyny 2019-njy ýylda başlap 2023-nji ýylda tamamlamak gödeňine tutulupdy. Ýoluň gurulşygy Aşgabat, Tejen, Mary Türkmenawat bölekleri hökmünde 3 tapgyrda planlaşdyryldy. Döwlet medeniýeti täze magistralyň Aşgabat, Tejen böleginiň geçen oktýabrda ulanylmagy berilendigini habar berdi. Ýöne dehlapky meýilnamada ýoluň Aşgabat, Tejen bölegini 2020-nji ýylyň dekabryna tamamlamak gödeňine tutulupdy. Munyň bilen ýoluň birinji tapgyry meýilnamadan 10 ay giş tamamlandy. Plana görä ýoluň Tejen Mary bölegi 2022-nji ýylyň dekabryna, Mary Türkmenawat bölegi 2023-nji ýylyň dekabryna tamamlanmaly. Azatlygyň habarçysy Mary Türkmenawat ýolunyň infrastruktura işlerine Lewap vilayatynyň demir beton kärhanalarynyň gatnaşýanyny habar berýär. Täze awtoban Türkmenawatdan aňry Çärjew etrawynyň uly awtomobil ýolu bilen sepleşdirilýär. Çärjewden aňry Özbegistan bilen serhetde ýerleşen Farab gümrükhanasyna barýan ýolu birikdirilýär. Munyň bilen täze ýol Türkmenistanyň Günnogor serhedini Aşgabat bilen birikdirilýär. Azatlygyň çeşmesi Mary Türkmenawat ýolunyň ugruna ýerleşen Köne Zivil poligonunyň 15 ýyl mundan ozal täze poligonu göçürilendigini habar berýär. Ýöne täze Zivil poligonu hem Könesinden bary ýogy 5 kilometr töwereg aradaşlykda ýerleşýär. Resmi habarlara görä Türkmen Avtoban ilkinji Türkmen hususy konsorsium bolup prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň gönümel goldawy esasyna döredilipdir. Türkmen Nokot News neşriniň maglumatyna görä bu kampaniýanyň eýesi prezidentiň aýal doguny Durdunawat Recepowanyň adamsy Ananazar Recepow bolup ol ýurt içinde we daşynda hasap alynan ençeme firmany ödüne birikdirýän biznes imperiýasyna ýol başlyk edýär.